السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin mähebbetliňiz daşdan ýakyndan Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübärek ýaşaýşyndan we almaly derslerinden eşderis we haýyrlanarys diýip gelmegiňiz O öz hakyňyzda, içeriňiziň hakynda, beýleki musulman doganlaryňyzyň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyz bilen Beýik Allah kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Watanymyz emniýet bolup, ittihat bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginden Watan abadanlyk dinimiz mesjit medresämiz ýörüp durmakdan aýyrmasyn inşallah. Mezhep başymyz Hazreti Imam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh şoň zamanynda bir alym barmyş. Imam Agzam bilen bile delillerini, gürrüňlerini oklaşyp oturşýan adam. Şam tarapda bir gaty çuňňur alym adam barmyş. Oňa Hazreti Awza'i diýip aýdylýar. Oň ussatlarynyň biri Hazreti Hassan. Hazreti Hassan radıyallahu anhum. Hazreti Hassan aýdýar: "Ma salaka abdun wadiyan ferafa yedeyh فرغب إلى الله عز وجل حيث لا يراه أحد إلا ملأ الله تعالى ذلك الوادي حسنات كذا في الحلية O bende aýdypdyr, bir adam bir ýola düşende, ýolda bir çökekde, bir oýda, bir iki dagyň arasynda bir adam görmejek ýerinde el göterip doga etse, Ýagny Allany zikr etse, bir ajap bir gabatja ýer-aý bi, çöl meýdan, bir gabat ýer, dag-deräň arasy, bir Hudaýy ýatlaýyn-da men diýip-de, her ýerlerden özüme şaýat tutunaýyn-da diýip-de, Hudaýy çagyrsa, Allah Tagala kyýamat gününde Şol adama şo eden zikri, şo eden Kurany, şo oýuň içinde, şo deräň içinde okuýan haýyr-dogasy sebepli şo oý doly sogap berjek diýipdir. Ynsan sogaba mätäçdir-ha. Ynsanyň nyýazy bar sogaba. Şo dere doly sogapdan bolsa, ýagny beter kän padaş bolýa, ýagny awwal dünýesine nur, içdi gabryna nur we kyýamatyna ulkan nur boljak. Bir gün Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalaryna aýdypdyr, Innel arda letuhbiru ýewmel kyýameh. Eý sahabalarym, şi ýer kyýamat gününe adamlaň etýän işlerini aýtjak diýipdir. Gowy işlerini we biderek işlerini. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Iza zulziletil ardu zilzalaha şo surany okypdyr. Tä ýerek barýança Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha. Eý jemaatlar, hud Allaň kalamy şe. Kyýamat gününde ýer öz habarlaryny berjek aýtjak diýipdir. Tuhaddisu dili agzy bar, dişi bar adam ýaly açyk gürrüň berjek, ahbaraha üstündäki bolan ýagdaýlary. Eşdensiňiz şu mahal danyşmentler jedid ylym bilen keşf eden zatlary şimidanlar, fizikdanlar şu ýeriň ýüzünde tamam insanlaryň edýän amallary zebt bolýar. Sefhe-i wujutda Sähhi wujutda şu ýeriň ýüzünde edilýän işler bar. Şularyň hemmesi zebt bolýar diýip, ylmy jedidiň keşf eden zady şu. Şu ýeriň ýüzünde her näme edilýär, şu jebiň çeginde zebt bolýar we sebt bolýar diýip. Ýagny hamany düýn bir iş edipdirse, geçse-de şo, geçse-de şo ýogalmaýar, şo bar şo diýýärler. Öten ýyl bir iş etipdir-da biri, şol bar şo ýeriň ýüzünde zebt şo-da we sebt şo-da şo diýýärler. Hatda bir adam aýrylandan soňram-da hamana müň ýyl geçipdir, ýok-da indi şu guma tebdil bolupdyr, onda-da bar şol diýýärler. Beherhal Resulullah aleyhissalatu vesselam Ýaňky aýany okypdyr, Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha. Bir gün ýer öz habarlaryny berjek. Biz musulmanlar aýdýas, şol ba zebt bolup dur, sefi wujutda ýeriň ýüzünde zebt bolup dur, kyýamatda şony ýer keplejekden da, şu zebt eden zatlaryny. Oňam Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Etedrune ma ahbaruha? Eý sahabalarym bilýäňizmi ýeriň ýüzüniň habarlarynyň nämedigini? Oňam sahabalar aýdypdyr, Allah bilen Resuly biler. Oňam Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. En teşhede ala kulli abdin ew amatin. Her bir erkek adam zenana Gowy iş etsin, biderek iş etsin, şi ýer şoňa şaýat boljakdan diýipdir. Gowy iş etse-de, biderek iş etse-de, ýeriň şahadaty bar şoňa diýipdir. Ine geleýli Resulullah aleyhissalatu vesselamyň gürrüňine ýaňky aýdylan gürrüňiň mukaddemalygy bilen. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 61-nji ýaşynda Rejep aýda Tebuka ýetdi. 30 müň sahabasy bilen. Imperatory Rum Urupa bilen meýdana girmeden çürim. Ohum baranda geçen hepde geçendir çeşmä bardylar. Inni Resulullah aleyhissalatu vesselam öýle namaz golaýlap kyblany belläpdir. Okyp berin teberrüken. Wada'a hajaran qiblete mescidi Tebuk biyedihi. Sümme salla zuhra bin nas sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Tebukda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir daş koyupdyr. Tebukdaki mescidin kyblasy şi diýip, ha huna Yemen, ha huna Şam, indi bir taýda Yemen ma, bir taýda Şam ma diýip, indi kyblamyz ştaýy bolýar diýip, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalara ymam bolup, öýle namaz okapdyrlar. Tabukda bolan wakyýa. 1000 kilometr Medine-i Münevvereden tagriben fasylasy bar. 1000 kilometr geçirdiler. 800 900 1000 kilometriň töweregide. Diýeler bilen, piýadalyklar bilen Suw tapmanlarynda diýäni ýaryp, Diýäň içegesiniň döwregindäki suwlary içip, sagaman bardylar Tebuka garşy. Häzir habar ýok Rumyň serbazlaryndan. Olaň-da serbazlary ozal täçhizat-y jeňgileri savaş meýdanyndan çürim hemme zatlar tekmil 250 müň serbazlary bar. Taryhy Ibni Kesir ýaly taryh okuýan adamlar gözäbermeli. 250 müň serbaz kafirlaňky, emma meýdanda häzir ýok. 30 müň nefer Sahabalar we bulaňda başy we farmandasy we höküm berip durany Rahmetül lil alemin Hatemun nebiyyin Habibullah gözümiziň nury başymyzyň täji Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselamda. Öýle namaz okypdyrlar. Eý jemaatlar! Resulullah aleyhissalatu vesselamyň bir mübärek sözü bar. Ju'ilet li al-ardu mesjiden we tahuran. İnşallah işte gürrüň gelýär, açygrak bol. Ýöne gysgaça aýdaýyn, Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Allah Taala Muhammed pygambere aleyhissalam we şoň ummatyna bir zat nygmat etip berdi. Ozal hiç kime şony Hudaý bermedi diýipdir. Şo bir nygmatyň biri näme? Hudaý Taala maňa şu ýeriň şu durşuny mesjid etdi diýe. Her ýerde namaz wagty bolsa okybermeli. Maşynyň kenara çekip okybermeli. Motoryň kenara çekip okybermeli. Pyýada barýan bolsaň sawulyp çyk okybermeli. Her ýerde namazyň wagty bolsa okybermeli. Ýani näme? Wa kana min qabli men qabli innema yusalluna fi kanaisihim we biyaihim. Emma Resulullahdan öňçä öňki ummat her ýerlerde namaz okymaklar dogry dälmişdi. Belli-belli kanisalaryna barmasala, her ýerlerde namaz okysalar kabul dälmişdik da. Baýat mesjitlerine, kanisalaryna ýetişmeli. Her ýerlerde namaz okyp bilmeýärler. Ine Resulullah aleyhissalatu vesselam Tabuk çölünde sahabalary bilen öýle namaz okypdyr. Ey cemaatlar, her ýerlerden özüňize şahadat tutunyň. Musafiratda bolsa, ekrançylygyňyzda bolsaňyz, iş jaýyňyzda bolsaňyz-da, ranende bolsaňyz-da, karment bolsaňyz-da, her işde bolaýly. Her ýerlerde iman, musulmançylyk, Hudaýyň yşky, Hudaýyň azamaty, din izzeti, Kur'an nuruny hem özüňden çürim, we hem älem-jahandan çürim, we hem geçip barýanlar görmeden çürim, läp durup okymalydyr. Geçen hepde biz özümizden biri sorag etdi. Ýoluň ugrunda namaz okymak riýa bolýa diýýärler. Şuň jogaby näme diýip. Ozal geçendir, eý jemaat, parz namazyň riýasy ýokdur. Parz namazyň riýasy ýok. Okutmajak bolup aýdýandirler. Özä okana bir musulman adamda ýoly kenara çekip, din azametini ýüze çykarypda Allah Taalaň huzurynda ybadatyny ýerine ýetirýär. Riýa bolýar, öýünde okamaly-la diýip aýdýar. Aýdyň şoň jogabyny. Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Ju'ilet li al-ardu mesjiden. Togalak ýeriň hemmesi maňa mesjit diýipdir Resulullah. Togalak ýer hemmesi maňa mesjit diýipdir. Dag, düz, çöl, derýa hiç ýer fark etmeýär. Her ýerde namaz wagty bolsa okabermeli. Hamana bir adam ýoluň ugrunda, kenarda gije-gündiz nefil okyp duran bolsa, onda sen aýtsaň, aý ştada okaýandan-a öýünde okysa-da boljak diýseň, bu bir gürrüň. Bäş wagt namazyň ryýasy boljakmy? Biziň fykh hanafymyzda hatda gürrüň edipdirler. La riýa fil faraid. Farz namazlarda riýa ýok diýipdirler. Bäş wagt namazyň riýasy ýok ahym. Men gürrüňden çykmaýyn. Resulullah aleyhissalatu vesselam Tabuk çölünde we ýol boýunda-da sahabalar bilen namaz okyp gelýär. Her ýerlerden iman, musulmançylyk nury bilen. Gerekdir adam namaz okysyn. Ol birniçe ýerlerde namaz okymak gowy däl, mekruh, ol-a öz ýerinde, hamana hammamyň içinde okulmaýa, aşgal dökülýän ýerde okulmak mekruh, gabrystanyň içinde okymak mekruh. Ýöne gabrystanyň gapdalynda bir namazhana teýýarlanan bolsa onda okabermeli. Şo direk bir belli bir namaz okymak mekruh ýerli bar, bir hapa ýeri şoňa meňzeş, ol öz ýerinde. Emma togalak ýeriň şodur şu mesjitde. Oham Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalaryny ýakynrak ýakynrak üýşüripdir. Jeň meýdan gözleşiljek. Ýani ýetildi indi. Tabuka ýetildi. Sahabalaryny üýşürip hutba aýdypdyr. Suhanrani edipdir, wagz aýdypdyr. Ötümli ötümli gürrüňleri bilen. Derman gürrüňleri bilen. Insan saz gürrüňleri bilen. Adam bejerýän gürrüňleri bilen. Hazreti Imam Ahmed ibn Hanbal bir million hadys ýat bilýänmişdi. Kimi tanyýaňyz ýeriň ýüzünde bir adamyň bir million hadysy bar bolsun. Ylym zamanynda adamlara jogap berýän bolsun. Kim bar Resulullah aleyhissalatu vesselamdan başga? La nufarriku beyne ahadin min rusulih. Tamam pygamberlere imanymyz bar. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, öňki pygamberlere mu'jize berlendir diýýär. Emma maňa Kur'an berildi we utitu jawami'al kalim. Hudaý maňa Kur'andan başga gysga purmana keplemäni maňa berdi diýip aýtýar Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gysga kepleýändirin diýipdir. Şerh etjek bolsaň on sefe, ýüz sefe, müň sefe bolýandyr diýipdir. Utitu jawami'al kalim. Gysga kepleýändirin diýipdir. Pormana diýipdir. Şu jemiň içinde keplän sözlerinden bir niçesini aýdaýyn. Indi sahabalaryny üýşüripdir, jeň meýdanyndan çürim adam bejerýän kepleri aýdypdyr. Bu zamanda ynsanyň ulakan zerer çeken ýeri hususan kafirlaň ýerde tamam töwrege zähmet çekilýär. Ylym diýip zähmet çekýär-ha. Emma adamkarçylyk, ynsanyýet, buzurgwary, şahsyýet, geçirimlilik, rehim, mähebbet, Ynsanyň nury, ynsanyň mukaddesligi, ynsanyň azamaty, ynsanyň şerafaty, ynsan asmanlarda gezmegi, ynsanyň kyýamaty nurany bolmagy barada näme arz edilýär? Hiç zat. Fakat töweregindäki zatlardan çürim. Hamany behterin maşynlar. Gowy dikkat ediň. Kompýuterde Hulasa teknoloji öwe gidipdir-de, hop, bir gat öwe gidip barýar ylym. Keý kafirler beter ylymda öwde. Öwelene oňa ylym diýilmeýär, oňa fan diýilýär. Fan, herfe we fan. Elm Allany tanymaga diýilýändir. Ylym Kurandyr. Ylym dindir. Ondan başga-da fen diýilýär. Bar onda-da oň adyna ylym diýilýänmişdik-da. Hop, dünýe bir gat ylymda öwe süýşüpdir. Kän öwe süýşüpdir. Ynsanlaryň arameşi öwe süýşýärmi? Adamlar günde-gün e, behterin wesileler çykyp barýar. Irtibatatlar beter rahat bolupdyr. Mobaýllar, irtibatatlar. Rahatjak bolupdyr. Biri-biriniň teswirini gözläp kepleşibermeli. Ynsan beter rahat bolupdyr diýäs-de, adamlaryň ýürekleri öten ýyl aram eşdidimi ýa şi ýylmy? Aýt dogrusyny. Öten ýyl ganymat etdi. Öňki ýyl ondan-da ganymat etdi. Öňküsi ýyl ondan-da ganymat. On ýyl mundan ozal kän adamlaryň arameşi bardy. 20 ýyl mundan ozal ondan-da arameşi kändi. Näme diýip ynsanlaryň ylmy öwe gitdigiçe adamlaryň arameşi beham urlup barýar? Şonda Resulullah aleýhissalatu wesselamyň ynsansaz we adam bejerýän gürrüňlerinden adamlar daş alyp barýar. Hamana näme owadanlamaly? Öý owadanlamaly, haly-halça owadanlamaly, miz-u mobl owadanlamaly, emma gursak owadanlamaly we adam owadanlamalydan gürrüň edilmeýär-de. Adamyň içiniň gürrüňi ýok-da. Näme owadanlaýar? Ýüzüni owadanlaýar, emma gursagyny owadanlama gürrüň ýok-da. Il-güni gözläp görüň, ärli heleýlerine rähm etýärmiş zamanda. Heleýli ärine rähm etýärmi? Ene-ata rähm edilýärmi? Ogul-gyza rähm edilýärmi? Tamam insaniýetden daşlyk bolup barýar. Behar geleli Resulullahyň derman ötümli ötümli gürrüňlerine. Sahabalaryny üýşüripdir. Tä sahabalar gaýrat miner ýana. Eýýuhen nas. Deslap elhamdülillah aýdyp, hem aýdypdyr. Eý adamlar diýipdir. Inne eşrafel hadis zikrullah. Iň gürrüňleň gowsy Allaň zikridir diýipdir. Gürrüň diýen adamyň kepleýän, enerji mesref edip agzyny dodagyny dilini gymyldatýan zady-da. Iň gürrüňleň şerafetlisi Allaň zikridir diýipdir. Şerrul umur el-ma'ziratu hina yahdurul maut. Eý sahabalarym diýipdir. Bilýäňizmi diýipdir, iň biderek zat nämedigini şu ýeriň ýüzünde? Näme zat? Öljek bolaňda, Heý men iştiba etipdirin, meni bagyşla diýip-de, mäzeret haýy etmek diýipdir. Şerrul umur el-ma'zirat hina yahdurul maut. Öljek bolanda, Heý, men ömrüm tamam boldum indi. Men indi geçmelimi şu dünýeden diýip, mäzeret haýy uzr okyýar. Eý, men men ýetişmän galypdyryn diýýär adam, şondan aňyrda teleke zat ýok diýipdir. Ne mallary bardy ýetişipdir, ne dini barada, ne kazasy barada, ne algy bergi. Asa hiç hesap kitaby ýok ahyretine garşy. We şerrun nedame ýewmel kyýame. Her kim bir ökünýändir diýipdir, mamlada zerer çekse, işi oňmasa, imtihanatda kabul bolmasa, her kim bir narahatysy bar, iň narahatylyň, ökünmekliň güýçlüsi kyýamatda bar diýipdir. Barmagyny dişläp, barmagyny üzjek, şon bükülli fursat tamam bolýar-da, ozal kän geçendir. Kyýamatda bir adam müň gezek Kul huwallahu ahad okysa, bir sogap berilmeýär-de. Wagty tamam boldy-da. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Haýruz zad at-takwa. Bir musafirete gitjek bolaňda çörek gerek, çaý gerek, flaks gerek, käse gerek-de. Türkmen oňa goş diýip aýdýar. Tuşe. Bir goşşar gerek-de adama, goşuň gowusy takwalykdyr diýipdir. Ahyratyňa gaşyn alyp git özüň bilen diýipdir. Takwalyk Hudaýyň diýeniniň eteginde ýaşamak. Hudaýyň dosty bolup ýaşamak. We sa'id men wa'iza bi gaýri. Eý jemaat, her gaýsy iki kelime haşla. Ýaňky gürrüň ha, gysga kepleýänlerin por manadyr diýipdir. Muny özde we sa'id men wa'iza bi gaýri. Şuny sahabalaryň arasynda Tebuk meýdanynda aýdyp duha. Gönünen adamdyr, halkdan ders alýandyr diýipdir. Wes-sa'id men wa'iza bi gaýrih. Gününen adamdyr, halkdan ders alýandyr diýipdir. E, palany günä iş edip, bu gadar adamlar bar, haram iş edip hiç akybeti bolmady. Hiç çi boldy, yzy hiç boldy. Dünýesi ahyreti berbat boldy. E, men şolardan ders almandyryn ha diýe, gününen adamdyr şo diýipdir. Emma betbagt kim? Betbagt bir adam halk şondan ders alýar diýipdir. Ol Lukman ra goftan, edep ra az ke am uhti diýmeýärmi şo gürrüňde? Lukman Hekim aýdypdyrlar, edebi kimden öwrendiň? Bi edeplerden öwrendim diýmeýärmi şo gürrüňde? Bir üç sanagyn teberrük häzir okaýaýly. Oňam aýdypdyr, Ve kullama huwa at qarib. Eý sahabalarym diýipdir. Erti, birgün, bir hepde, bir ýyl, aýendede geljek zadyň hemmesi ýakyndyr diýipdir. Iki keleme ha, nagat pormana. Hamana kyýamat öwde dämi? Ýakynjak içdi çykyň geler diýipdir. Geçen zat daşdyr, hamana bir sagat mundan ozal geçdi da, o beter daş, o hiç gelmeýär. Emma erti, erti daň atmak, ýakynjak içdi çykyň gelýär diýipdir. Sibabul mu'min fusukun. Musulmanlar bilen sögüşip durmak günäkärçilikdir diýipdir. Ve men ya'fu, ya'fullahu an. Aý bolýa men geçdim de diýseň, Hudaý seň günäňi geçer diýipdir. Ve men yakzim, ya'jurhullah. Gaharyň ýutsaň, Hudaý kyýamat padaş berjekdir diýipdir. Oňam ahyrynda aýdypdyr, Allahumma gfirli we li ummeti. Allahumma gfirli we li ummeti. Estagfirullaha li we lekum. Hudaýa meň-de günämi geç, ummatyň-da günäsini geç diýipdir. Hudaýa meň-de günämi geç, ummatyň-da günäsini geç. Hudaýdan dileýän meň günämi geçsin, siziň-de günäňizi geçsin diýipdir. Ine, gysgajasyny aýtdym, ýogsa iki-üç sefe dawa Beýhaki rowaýat edýär, sahabalaryny üýşürip, Tebukda şu gürrüňleri aýdypdyr. Yzyna alyp gideýliň. Ýekulu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Hezreti Omaryň ogly aýdýar, biz Tebukda Resulullahyň ýanynda men-de bardym diýýär. Fekame yusalli minel leýl. Ve kâne yuksiru teheccüd. Akşam boldy, gije teheccüd namaz kän okypdy. Gije turup okulýan namaza teheccüd diýerlidi. Bir azajyk ýatdy ýatdan soň, ohm basym turdy teheccüd namaza. We bir topar jawan daýaw sahabalar Resulullah oýananda ýatanda töwereginden habardar bolardylar. Şon jeň meýdanynda Başga ýurtda, 1000 kilometr fasyla bar Medine-i Münewwerede. Töweregini birnäçe nefer bolup saklardyk diýer. Ve la yaqumu illa istaka. Hemişe turanda turan boýun evvel agzyna, dişlerine, mübarek diline we dişlerine meswak urardy diýer. Ohm teheccüd namaz okydy, okydy. Ohm okyp bolanda ýanyndakilerini saklap duranlara aýtdy. Utitu hamsan lem yu'tahunna ahadun qabli minel enbiya. Teheccüd namaz okuyanda Allah Teala beş zat berdi diýip sahabalaryna ýanyndakilerine aýdypdyr. Eý sahabalarym diýipdir. Hudaý Teala maňa beş zady nygmat edip berdi, menden önçäki hiç pygamberlere-de bermedi, pygamberleň ummatyna-da bermedi. Şoň deslapkysy indi Tebukda gije teheccüd namaz okyp, Resulullah aleyhissalatu vesselam ýanyndakylara aýdyp otyr. Zamanlar geçipdir ha. Bereketler geçiripdirler sahabalar. Meýdanlara geçipdir ha. Zähmetler çekilipdir. Salam berip, namazyň salamyda, Eý sahabalarym diýipdir. Allah Taala maňa 5 zat berdi, öňki ummata bermedi diýipdir. Şoň biri bu istu ilen nasi kaffe. Öňki pygamberler fakat öz kowmuna pygamber etip iberilerdi diýipdir. Hamana bir mantaga Hudaý Taala pygamber etip ibererdi. Dünýe ýeriň ýüzüne pygamberlik bolmardy diýipdir. Bolasa-da az wagta çeli, bir müddete çeli, yzyndan ýene bir pygamber gelmeli, oň hökümleri nesih bolmaly. Emme Allah Taala Resulullah aýtýar şuny. Men Muhammet pygamberi tä kyýamy kyýamete çeli we ýeriň ýüzünde ynsan, jyn her kim bar bolsa men şoň pygamberi diýipdir. Haýsy zamana çeli? Bir zamana çeli ki kyýamata çeli. Insanlaryň ylmy artan zamanynda jogap berer ýaly. Ynsan teknolojiýaň üsti bilen hakyldan çaşyp, zindigisi mutalaşy bolup, mähebbeti ýadyndan çykaran zamanynda Resulullahyň derman gürrüňleri öýlere girende, öýlere rahmat we nur girmeden çürim. Ötümli-ötümli derman gürrüňleri gaýym-gaýym galalardan geçip ynsanlaryň kalplaryna girende, ynsanlaryň kalplary ýymşar diýipdir. Tä kyýamata çeli hemme zamanda jogap gudur meň aýdýan keplem diýipdir. Kurany Kerim we Rasulullahyň mübärek derman sözleri. Rasulullahyň sözünden daş bolup il gün dünýe boýunça nagat horlanyp ketipärler. Günbe-gün rehim adamlardan aýrylyp barýar, mähebbet aýrylyp barýar. Aslynda mähebbetiň manasy ýok bolup barýar ýeriň ýüzünde. Hudaý biziň oglan uşagymyzyň dadyna ýetişsin ýene 20 ýyldan näjire ýaşamaly. Oňam Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýdi? Gowy dikkat ediň inşallah. Bir gowy gürrüňler bilen açyklap-açyklap aýdaýly. Şunda Resulullahyň bir azamet gürrüňlerinden bir. Her pygamber bir mukdar wagta çeli iberildi. Emma Muhammed pygamber tä kyýamata çeli jogapkär bolmadan çürim iberildi. Ey jemaatlar, häzir güni çeli her zamanlarda Resulullah aleyhissalatu vesselamyň sözleri manaslar seçýär. Kime? Ulamalara. Kime? Ulukan-ulukan murşid pirlere. Kime? Wagyz berýänlere. Kime? Murabbilere. Kimlere? Mudirlere. Debirlere. muallimlere, nazimlere, reislere, ýetimlere, maly kän adamlara, maly az adamlara, oglanşyk dünýeden geçýän adama, oglanşygy bolmaýan adama, oglanşygy kän adama, hemme kişä derman seçip otyrdy Resulullah aleyhissalatu vesselam. Her ýerlerden sen mana gözle, mana tapyp berersin. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübärek sözlerinden we eden işlerinden. Oň üstüne geň zat näçe ýyl geçdi şuma Resulullah aleyhissalatu vesselam bir wahan äpberenden. 1430 ýyl. 1425 ýyla golaý bolup barýar. Emma insanlaryň kalbynda, adamlaryň ýüreginde Resulullah aleyhissalatu vesselamyň haýbaty, mähebbeti, nury, izzeti, keramaty, şerafaty, bir beýik mahlukdygy, Allaň nurunyň siňenligi, hatda fasyk adamlaryň ýüreginde-de öz-özi bar. Näme bilen bolmaly şe? Dinden habary ýok ol Resulullah aşyk adam, sohaf adam, derman adam, hudaýy adam, o öz ýerinde. Hudaýdan daş adam ýanak bolup du musulman bolandan soňra emma şol adam Resulullah aleyhissalatu vesselamy hamana diş görýär, dişinde pygamberimiz bir baýanak bir zat ýanak, iki gün, üç gün öz-öz dälejek ýanak, gözlerinden ýaş akyp gezip be. Bir mysal aýdyp bereýin, bir geçen mysal uzagrak, ýöne bir derman gürrüňlerden, ýöne her hepde bir 5 dagyga üstünde oturyp, şu hekaýany aýtsaň-da ärzeşi bar-da. Bir filsuf, bir hekim adam geçipdir, şaýetde Ebu Ali Sina bolsun. Bir hekim, filsuf adam barmyş. Bir ylmy känmiş. Şoň bir zereň şagirdi barmyşdyk. He bir ökde zereň tiz huş oglanmyşdyk. Zereňlik käde adamda allaýa da näme diýip, adam bitir zereň bolanda özüne näme myka diýýär. Om imandan daşaljak bolýar. Zereňlik dolukan äfetdir, habardar bolmasa. Çenança pul äfet bolşy ýaly, mal äfet bolşy ýaly, habardar bolmasaň. Çenança owadanlyk äfetdir, habardar bolmasaň. Tanyşyň kärlik äfetdir, habardar bolmasaň. Ine, bir filsuf, bir hakim adamyň bir şägirdi barmyş, zereňmişdik, tiz uçmuşdyk. Ustadyna beter aňňalýan beýle bir çuňňur ylmy kän adam, filsuf, ylmy kän danyşmentdigine. Oňam bir öz ýanyndan özi aňňalýanmyş. E, şu ustadymyň şeýle ylmy kän-de bolsa, özi bir danyşment-de bolsa, Muhammediň yzyna düşýär aleyhissalatu vesselam diýip aňňalýanmyş. Belli bolýar şägirdi akydasy harap adammyşdyk. Zereň bolmagy bilen bir pikri harap bolupdyr. Şu mahal eşitýänsiňiz bir topar tähsilkärde basawat adamdan. Nädip türkmenňiz Muhammet diýip. E, Kuran näme bar munda diýip. Şuňky derse gowy dikkat edeýliň. Muňda şägirdi zereňmişdik, amana Abu Ali Sina bolsa, Bir öz ýanyndan özüniň zereňligine we ustadynyň zereňligine aňňalýanmyş. E, şu näme Muhammediň yzyna düşýär? Muhammed aleyhissalatu vesselam hamana şeý diýenmiş ştawl içinden, bizir ylymlary bilmeýär, bir bir özi kanunlar döredip be, tababetde, pezişkide, beýleki zatlarda, onda düş ahyr daşyna çykarypdyr. Ey ustad diýipdir, sen bir alym adam, sen bir bitir zereň adam, Sen näjire Muhammediň yzyna düşýäň diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Ambi Abu Ali Sina muňa käýýämiş, eý otur, eý bizi zat agzama, käde zat diýmeýänmiş, ta fursaty gözläp duranmyşdyk. Bir gowy fursatda bir gowy düşündireýin diýip. Ve leyleten minel leyali şedidetil bard. Bir gije Bir şägirdi gije-gündiz hyzmatkäri haşyň. Şägirdi gije-gündiz hyzmatynda. Aýende-de ussat bolmalydy. Bir gyşyň sowuk, howa sowuk gijede bir otagda baham ýatanmyşdyklar, musafir etmişdikler. Oňam teheccüd namaz wagt bolanda, ýagny selälik wagt bolanda. Bu ussat biedep şägirdini turuzupdyr. Tur diýipdir, men bir dähre suw getir maňa diýipdir. Oňam bir gyzgynjak otagda ýatan oglan öz zereňliginden razy ki Resulullah aleyhissalatu vesselamyň azamatynyň beraberine biedepçilik etýärdi. O diýipdir, mal howa sowuk diýipdir, gije uzak diýipdir, işdäräk turaryn diýipdir. Ustadynyň diýenini etmekde. Oňam bir 15-20 daga geçipdir. Bir ustat şägirdini ýene turuzypdyr. Tur diýipdir, maňa bir suwjar getir diýipdir, men dähret kyljak diýipdir. Ikinji gezekde turuzypdyr. Onda daşarda howa beter sowuk diýipdir. Beter sowuk diýipdir, işdäräk diýipdir, turaryn diýipdir, häzir gije uzak diýipdir. Üçülenji gezek erti azan çekilip duranmyş. Oňam tur tur diýipdir, azan çekilýär diýipdir. Ustady şägirdini turuzdy indi. Oňam şägirdine aýdypdyr, azançy azan çekip otyr-ha. Eşidýän sesimiz näme biziň diýipdir. Onda şägirdi aýtdy, azan diýipdir. Oňa çenli azançy Eşhedü enne Muhammed Resulullah şony gygyrypdyr. Azançy näme aýtýar diýipdir. Onda azançy aýdýar, Eşhedü enne Muhammed Resulullah diýýär-de eşidýän ki diýipdir. Onda aýdypdyr, Eý şägirdim, gowy gulak as diýipdir. Sen öwwelina men hadymym, hyzmatkärym diýipdir. Men gullukçym diýipdir. Bir. Ikilenjisi, sen meň ylmyma, meň tahsylatyma beter aňňalýaň sen, täjjüp edýäň. Sen halkdan beter ýetik maňa, meň ylmymyň källigine diýipdir. Iki boldy. Öwwelinä sen meň şägirdim, hyzmatkarym, gullukçym. Ikilenjisi, sen şägirt, meň ylmymyň källigine sen aňňalýaň diýipdir. Üçülenjisi, suw getir diýdim, haýýadyň içinde ýakynjak ýerde. Şunda sen ýaltanypdyň, meň diýenimi etmändiň diýipdir. Emma bi azançy sowuk gijäň içinde öýünden çykdy, minaräň üstüne çykyp du, Resulullah aleyhissalatu vesselamyň dünýeden geçenine dört garyn, bäş garyn geçdi, 400 ýyl geçdi. Häzir-de oň etinde ganly Resulullahyň mähebbeti bar. We häzir-de minberiň üstüne, minaräň üstüne çykyp, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip, Resulullahyň ýanynda baýanak bolup gygyryp otyr diýipdir. Feteemmel ýazhar leke beýne sultanin nubuwweti we sultanil ilmi. Beýne sultanin nubuwweti we sultanil ilmi. Beýne sultanin nubuwwe we beýne sultanil ilmi. Pikir et-de gör diýipdir. Adam ylmyň zory bilen hiç kim bir adamyň ýüregine girip bilmez diýipdir. Eger ylmyň zory bilen, tahsylatyň zory bilen, ussatlyk zory bilen bir adamyň ýüregine girmeli bolsa, men seň ýüregiňe girerdim diýipdir. Men dähre suwum getireňak sen diýipdir. Emma pygamberlik zory o başga bir zat diýipdir. Pygamberlik azamet ol başga bir zat diýipdir. Ol Allahyň nury diýipdir. Men seň düýbüňde duran diýipdir. Men seň ustadyň diýipdir. Sen meň ylmyma alyp otyň diýipdir. Dähre suw getireň ak diýipdir. Pygamberlik azamet, sultany nubuwwet we sultanyl ylm. Pygamberlik bir tesellut ba, pygamberlik bir haýbat ba, pygamberlik bir gudrat ba, pygamberlik bir basmak ba adamlary ony ylym bilen, tahsilat bilen, ussatlyk bilen, ilmi kan falanyň beter basawat adam diýeniň hiç zat däldir diýipdir. Gylça-da däldir diýipdir. Eger gylça boljak bolsa, baryp dähre suwuny ýortup getirerdi, çaşma ussat diýip. Ne göwher sen ýok gymmatyň, Magtymgulyşan Resulullah aýtýar. Derman aýtypdyr. Ne göwher sen ýok gymmatyň, Magtymgulyşan Resulullah aýtýar. Ne göwher sen ýok gymmatyň, Jahany tutmuş himmetiň, Durmaz ýat eder ummatyň, Dagda düzde çölde seni. Berekella Magtymguly şan, ruhuň şat bolsun seň. Ne göwher sen ýok gymmatyň, Jahany tutmuş himmetiň, Durmaz ýat eder ummatyň, Dagda düzde çölde seni. Eý Resulullah, sen näjirek göwher sen, äsel sen ärdeşiň beter ýokary. Sen gaýratyň dünýäni sarsdyrýar diýipdir. Durmaz ýat eder ummatyň dagda düzde çölde seni. Daga barýaň, görseň Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Gygyryp durlar. Ulkan-ulkan şäherlere barýaň, gygyryp durlar. Derýalara, jezirelere barýaň, gygyryp durlar. Durmaz ýat eder ummatyň, dagda-düzde çölde seni. Erenler ýoluňy yzlär, derwişler syrryňy gizlär, maşryk-magryp tamam gözlär, barça sagda-solda seni. Berekella! Mähebbetiň tende, ýürekde janda, ne bir janda, belki jümle jahanda. Hury Ryzwan okyr jennet mekanda, Ýasin surasynda Taha-da belli. Aklymny aýnytdy yşkyň howasy, Magtymgulyşan Resulullaha aýtýar-ha. Aklymny aýnytdy yşkyň howasy, Resulullahdan 1200 ýyl soňra Magtymgulyşan. Näme aýdyp otyr? Aklymny aýnytdy yşkyň howasy. Ýa Resulullah, seň yşkyňa giremde akyldan çaşýan, mejnun bolýan diýipdir, däliýän diýipdir. Aş Aklymny aýnytdy yşkyň howasy. Ýüz jan bolsa bir görnüşiň fedasy. Manasyny görüň, ýüz jan bolsa bir görnüşiň fedasy. Magtymguly şa näme diýýär? Ýa Resulullah diýýär. Bir janym bar diýýär. Eger ýüz janym bolsa diýýär. Ýüz janymy çykaryp, meni öldürip, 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 ýüz gezek meni öldürsele, oňam birje gezek ýa dişimde, ýa huşumda bir ýüzüňi kökezjek bolsala, men janym bermäne amada diýipdir. Aklymny aýnytdy yşkyň howasy. Ýüz jan bolsa bir görnüşiň fedasy. Bir meň ýüzüme görünseň bolýar diýipdir. Ýüz janym bolsa ýüzüsini-de bereýin diýipdir. Magtymguly diýrler şermende asy, atasy şöhretde azady belli. 1200 ýyl soňra näjire aşyk bolup aýtmaly şu kefi? Sultanyň nübüwwet fark etýär. Pygamberlik azamaty fark etýär. Ine ýaňky Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübärek sözüni Allah köklediginden açyklap aýtdyk. Näme görüň? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam teheccüd namazda salam beripdir. O hem näme diýipdir? Ey sahabalarym diýipdir. Allah Teala maňa 5 zat berdi. Şoň biri näme? Innemâ bu'istu kâffeten linnâs. Meni tä kyýamata çenli pygamber edip iberdi. Az wagta çenli däl diýipdir. Ylym zamanlarda-da jogap berip durmaly. Ylym zamanlarda-da adamlaryň kalplaryny Muhammet bir aýdan kefi bar diýende, aleyhissalatu vesselam, adamlaryň ýüregi teýýar bolmaly, sarsmaly şoňa diýipdir. Ýene bir 6-7 dagyga wagtymyz bar. Ikilenji maňa beren zady diýdi. Näçe zatdy? 5 zat. Deslapkysy pygamberligi tä kyýamata çenli. Hemme zamanda jogap bu. Ikilenjisi, Wa nusirtu bir-rob mesirata şehrin. Nusirtu bir-rob mesirata şehrin. Eý sahabalarym diýipdir. Allah Taala maňa nemet etip berdi nämäni? Men bir mentagak jeň meýdany ugrasam, şoňa-da bir aýlyk ýol bolsa. Näçe? Bir aýlyk. Pygamberimiziň zamanynda öňki adamlar-da kerwen bolup ugranlarynda her günde tagryban 40 kilometr ýörýärmişdikler. Her günde 40 kilometr ýörýärmişdikler. Bir menzel bolýar-da. Oňam bir aýda tagryban 1200 kilometr da ýörümeli bolýar. Oňam Pygamberimiz näme diýýär? Nusirtu bir-rob mesirata şehrin. Men bir meýdana jeňe gitjek bolsam, şo meýdandan-da meň müň kilometr fasylam bolsa diýipdir, Nusirtu bir-rob, şo barýan ýerime kafyrlaryň üstüne gorky düşýär, häzir müň kilometr fasylam ba, şolaň serbazlarynyň aýagy titräp başlamaly, Heý, Muhammet gelýär üstümize diýerler diýipdir. Aleýhissalatu wesselam. Nusirtu bir-rob mesirate şehrin. 1200 kilometrlikden men teçhizaty jeňgim-de zeýif, ýöne şu pygamberlik gudraty bilen ugramda 1200 kilometrlikden Eý Muhammet gelýär diýip, serbazlaryň aýaklary titreşer diýipdir. Eý jemaatla, 250 müň serbaz Urupaňky hemmesi yzyna gidipdir, Tebuk meýdanynda bir serbaz galmandyr. Jeňge Tabuk diýilmeýärmi? Bir jeň bolmandyr jeňge Tabukda. 250 müň serbaz tefarraku fi biladihim we lem yejteriu ala liqa. Hemmesi öz şäherlerine gaşyn çaşyp-çaşyp Tabukda Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 20 gün durýar şo tada. Näçe gün? 20 gije gündiz durýar şo tada sahabalar bilen. Jeň meýdana men teýýar diýip, 30 müň sahabasy bilen. 20 günüň içinde Heraklius we Awrupaň serbazlarynyň farmandysy bir gezek fikrine-de almaýar. Eý, şu jeň meýdana baraýlyň, biziň 250 müň serbazymyz bar, gaýta üýşesek 1 million serbaz boljak, bagyrda diýip alamaly diýip, aslen fikirlerini alyp bilmändirler-de. Okydaň görüň taryhlary. Dünýe boýunça-da musulmanlaryň taryhy senedi gawiýlygynda hiç kimiň gürrüňi ýok. Taryh okaýanlar bilýändir. Hemmesi yzyna öýtüpdirler. Aslynda jeň bolmandyr Tebukda. Nusirtu bir rob masirata şahri. Bir aýlyk mukdar ýol galanda tarapyň ýüregine gorky düşýär, sandyrap başlaýarlar diýipdir. Eh, Muhammet gelýär diýipdir. Teçhizat jeňgiň peýdasy titräp başlaýarlar diýipdir. Hemmesi yzyna ýaýrapdyr. Üç sanjagy bar gysgarak geçireýin. We ju'ilet li al-ardu mesjiden we tahuran. O da häli geçdi. Ýene bir Hudaýyň beren nygmaty, ýeriň şo durşy maňa mesjit diýipdir. We ýeriň şo durşy maňa teýemmum edibermeli. Suw ýokmy? Ýere urup teýemmum edibermeli diýipdir. Dördülenji, uhillet li al-ganaim akuluha. Jeň bolsa, kafyrlaň zadyny alybermeli, iýibermeli diýipdir. Jeň bolsa, kafyrlar bassaň, şolaň düýelerini, goýunlaryny iýibermeli. Öňki ummat kafyrlar bassala iýip bilmeýärdiler kafyrlaň zatlaryny. Bäşilenjini inşallah indiki hepde okaýyn. Ýöne şi Tabukda bolan gürrüň. Näme boldy? Kafyrlar hemmesi yzyna çaşdy. Oňam fakat Pygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu 20 gün durýar, ýöne şu mantagada Tabukyň döwreginde birniçe patyşalar barmyş, arap patyşa. Ýöne özleri Herakliusyň gudratynyň etegindeki Herakliusy heý maliýat perdaht etýänmişdikle, pul dökýänmişdikle. Şolara sataşýar ýöne Tabukda. Inşallah indiki hepde şol mesihi arap patyşalara Resulullah aleyhissalatu vesselam sataşyp, olar-da Resulullahyň hökmüniň etegine girjegini hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Allah Taala iman Aman emniýet nygmatyndan aýyrmasyn inşallah. Allah Teala ýer ýurt watanymyz abadanlyk mesjit medreselerimiz ýörüp durmakdan aýyrmasyn. Hudaý Teala öýleriňiz bereket mähebbetden doly etsin inşallah. Hudaý Teala ýer ýurtlarymyz ekerançylyklarymyz ýuwaş ýuwaşlykdan taýharlar ugruna düşýär. Hudaý Teala saglyk bilen bereket bilen köne türkmen müňlesin diýip aýtýar. Müňläp saglyk bilen il günümiz nygmat bolçulykda bolsun inşallah.